Elime bir yerden ören kılıklı kitap düştü de uzun gecelep ondan ayrılıp bilmedim. Onu şeyle urgalıptım oli. Wagtyň nähil geçip gidenligini duyman galypdy. Be. Bir kapyny kakýan ýaly. Bay bu. Eýem saat 4'ten işlep ýörli. Bir mahalçak kapyny kakýan kimken? Komşu açtığıt lan. Komşu kapyny açtığıt lan bakymrak. Be. Siz kim borsuňuz? Men komşuýumuz açtığıt lan komşu. Bay bu Gulmurad ağa. Gel. Be. Vah, Gulmurad ağa. Siz mi? Näme bol? Näme var? Egilik mi? Ýüzüňiz aktamly. Vah, Camet inim. Camet ayal yıkılanır. Ayal ellen gitti. Onunla huşam yok beylekem. Vah. O maňa garaşman öz telefonu topurly. Aly şakır dedip, tez kömek ettil urjak bolly. Başarmady. Onsoň tez kömegi özüm jaň etdim. Gulmurad ağa ýene öýlerini tarap algap gitdi. Menim eginme penjegimi attymdy, oň iýdi bilen çykdym. Gulmurad ağa goňşymyzam bolsa, oň bilen dogrusy odien tanışlygym ýokdy. Oň öýde göräýmäge goýun ýaly ýoş, gepe gurruna goşulmaýan adamdy. Men bir ýere göçüp gelenme eýem 5-6 ay geçenem bolsa, heni bir-birimiziň öýmede barıp görmändik. Oň aýaly öýüň ortarasyna halyň üstünde diňar kan ýatyrdy. Men onu gören madyma tanadym. Gulmurad agaň özü gelmedi de, Beý Sultan ije bize kän gelip gidipdi. Oň boluşy, kılık käsiyeti, gepi urruňy, onu görümdimi dama ejem pahiri adyma düşürdi. Beý Sultan ije şeýle mehirli, şeýle salihatly adamdy. Onu görüp ýüregim sarsyp gitdi. Ödejemem bir wagt aradan çykanyny edil Beý Sultan ejaň bolup ýatýaly, öýümiziň ortarasyna süýnüp ýatyrdy. Vah. Yapyançada gürleşip oturduk. Birdenke yüreğim deydi. Kaptanlığı işardı yatıverdi. Beý Sultan, bunu hem ettin bolly. Şeydi gözün açman gidiverecek mi? Yekecek edip gözün açtı, bana ver. Ondan yine yatıver. Men sana bir topar diyecek sözlem vardı ahırı, Beý Sultan. Beydip gitsen sen meni armağan ne dersin Beý Sultan? Gulmurad ağa özüni aşağı koyuverdi de, Beý Sultan inen gözünden sipalamağa durdu. Birdenem gijijik çağı ýaly horkullap ağlamağa başlady. Hani tur ýerinde näşuli? Çykmadyk janan umyt bar diýipdir. Gulmurad ağa oň diýen maragly. Häzir wraçylar bar dat oňat bol. Mert bol, ýaşuly mert bol. Sen erkek şahry. Hani özüň horlama. Ağın adama zerlilen başga haýry ýokdur. Nim, sen... O maňa şeýle bir naýynjar seretdi boli. Tas özüme maglapdym. Goňşulara habar bermäge çykjak bolup durkam, maşin gelip kapyda saklandy. Wraçlar derrew Beý Sultan ejaň ýüregini dinläp gördüler. Damarynyň urşuny barladylar. Şu garlykda goňşymyň ýüzüniň nähili bolanyny siz bir bilsediňiz. Ol hükman çaşıp yıkılar öýtdim. Wraç ullun nem alıp yerinden turdy. Yürek entege vurya. Nähili? Kutular mı?
özüne geler mi? Siz kim? Siz sırkıň nämesi? Menem adamdy. Nähili ölmez gerek. Vrats bir hil qaharly görünni. Golumra dagan yüzüne seretti de näme üçindir ullan nemen aldy. Vratsın bolşy golumra dagan korkudan bular çemeli. O men gojaklamak isledimi ýa-da ýykylmazlyk üçinmi bilmedim egnimden ýapyşdy. Men onu ikelim bilen sakladym. Yoldaşlar, barın siz otağıma geçin. Siz bize päsgel berýäňiz. Gerek bolsa size özümüz habar bereriz. Ana golumra dagan ýörani. Yürü. Goňşy kimi beýlek tama geçdik. Goňşym gözüni bir noktada dikip otyrdy. On bu bolup otursun halamadym. On gepletmek isledim. Gaýretme goňşy. Ýürek urýanmasa bars düzeler. O bolsa şo gözüni depesine dikip otyr. Ýeke jagy geplesinli. Gözünem gorpan okdy. Birdenem on renki has ağardy. Kelle saňyllady. Tutma geçene tuttu. Ýaşly. On gözü hanasından çykajak bolýardy. Titrep saňa tolup ýerinden turdy. Tutmasam duran ýerinden diň arkan jalkyllap gaýtjakdy. Onu usulluk bilen zordan kravatda yatırdım. Ol şovur gözünü bir nokada dikip sarsman yatırdı. Birdenem öl su derledi. Şo derem onu özüne getirdi. Goňşy, vay bu Gulmra daga, sana näme bolaydy? Sen ayalym diýen weli tas özüň ölüpdiňle. Ýaşly, men ýüzüme çiňerli. Bu sapar maňa seredenni renk ýernedi. Enim, canınim. Bu bela maňa baryp uruşdy ýolukdy. Meni 2 metr ýeriň astyndan gazyp alypdyrlar. Adam yetmedi öljek däleken. Öňe çöýüp barýa kakdy pämizden. Topinenni şu kulağımın şanlap gidenini bilýän. Şu şanllyk özputuldan çykanda da ayrılmanny. Wah, goňşy. Men munym aýbyga dim keselle. Odalar gaty ýygy dol tuturdurardy. Deyin aydym mykam diýsem ha. Beyg Sultanyň bolup ýatyşyny görüp ýene gozgaýdy. Eteňe nälet menden eýem. Sowullyla. Beyg Sultan nähilke. Şpetimize qar ýagdyraýmasa ýagşydyr. Wah, qyýdym eşdäýdi näderke. Güni ağlap ölür. Ol atasy da sahyrin. Menden ömür ata bolarmy? Belan körügi menne. Bu zatlaryň baryna özüm günäkär. Şu geçen 3-4 ýyllykda dünýä täzeden iňäýdim mikem diýedim. Yer şu agulykda. İçmeni hemen gerek diýdimi? Eli epetilce içäýipdir. İştegim ýangrad eteňe nälet. Ýene şol Beyg Sultan ölmäge gördün goňşuçan. Ol öläýdigi meni muzak ýaşaman. Ol öläýdi. Yüregimde ömürlük arman goýup gider. Hani görelli. Doktorlar näme emetdilerke? Goňşy sen otur. Entek ýaşy özüňe gel. Men derrejik özüm görüp geler. Bar. Beyg Sultanyň ýatan tamyna girenimden goňşym eýýäm ýanymdady. Beyg Sultan gözüni açan eken.
ağlanmalara çemeli. Gözlerinin arasında yaş vardı. Bek Sultan, gözün açtın mı? Şey dağırı, değil o yaxşı mı? Çıkın. Häzir oň bilen gürleşmek bolanok. Men size häl aýtdym ahyry. Gerek bolsa siz özüm taparyn. Bu wagt oň ýanyna hiç işiňiz ýok. Goňşy ýören, ýör, otama geçer. Biz ýene öň kotağımda geçdik. Goňşymyň bir näme keýip kökelip, gözler uçgunoklap başlady. Goňşyjan sag bolaydy. Tagan sag bol, toýuňda gaýsyn. Inni tuweleme, bardat oňat. Bek Sultanyň ölmeden salla. Bir saňa da adar boldy. Haýdy ýani, Senem gitdi, uklady insin gal. Gaňa minni goraýlap ýören bolsa da ahmal. Diýmem gulmada. Oňa bir adarly omy. Sen men gaýry etme. Onsa men tekler ýatma ýalym ýokdy. Goňşym iňjalan ýaly boldy. Stula geçip arkaýyna oturdy. Goňşy, gyýdyň nerede? Ha? Dörlücanmy? Ha. O bir wagt durmuşa çykdy. Olar demir ýoldan gaýrada ýaşaýarlar. Käteler gelip gidip dur. Ay ondan çağaly suw bolup bolan soň, zol gatnap durmagy maňsat däl. Öz gyýdyňmy? Näme? Öz gyýdyňmy diýen. Gulmradagy maňa şeýle bir çiňirilip seretdi boli. Tas gözler içimden geçipdi. Göwnüme bolmasa gözlerine kan görünni. Gurrundan näýili goňşy? Dörlücan men gyýdym bolman iýdim, kiminki bolsun? Ay, ne bilen, goňşy atasy ösli diýeniň üçin soraýdym da. Goňşym şiýerde iňkise gitdi. Epesle salym böwrüniň lab oturdy. Ahyrynda kellesini ýaýkap, öz-özüne gurrun berýän ýaly şeýlediydi. Şeýlemi? Atasy ösli diýdimmi? Ay biçeme däl diýemem diýenlerin. Ýöne Dörlüjanyň atasy ösenlige dogrudur. Howunem. Adam başı daşdan atı diýleri dogry eken. Adam bar da çydajak eken. Men muň urşuna da çydadym enem. Men uzak aýraçylygam çekip gördüm. Eýtdim, beýtdim, garaz, çydadym. Ýene şu arak meselesine welin çydap bilmedim. Meňe bar günüm bulan şu arak boldy. Senenim, ukun tutmayan bolsa, azajyk kulak as. Barna düşünerdim. Yo, ukun tutanok, aýdyberin gulmrada. Frontdan qaydyp gelýäkem. Änewden geçdim welin her minudum ýyla döndi. Änew bilen aşgabadarlygyny ýüregim tartylap tas agdymdan çykypdy. Badymrak aşgabat wagdalyna düşdüm. Maşgalamy gördüm. Armanım ýokdy. Wah, şolaň diýdaryny bir gözüm düşdi diýýädim. Bu şeýle de boldy. Meniň tek dogan otlulanam düşmändim. Men olaň sesini otluň açyk penceresinden eşitdim. Men olaň sesini eşitme hata edip otursam 40 ýyldanam geçipdir. Ýöne bolin. Hep häzirem kulagymda ýanglanyp dur. Kaka! Ece kakam gördüm. Hana şu vagonun apeşketinden gördüm. Tanıdın mı? Çının mı? Kuçun öğüdü mü? Öğüdü. O kakam can. Bek Sultanım, merwar bolşuny gördüm. Aklyň hayran galar. Aljyrap tas otlyň aşagyna düşüpdi. Otlyň düşüp düşmekem, olar men boynuma rökdiler. Hem ağlayadılar, hem gülüyadılar. Nämedir, birdat diýýädiler. Sen gardaş Dörlüjanyň meni tanaşyn niýdeni. Men fronta gidemde ol 3 aýlyk çağajykdy. Dörlüjanym. Kakacan.
Vahıydım, sen ben nereden tanap gördüm? Tanaydım da kakacığım. Kaka. Ben fronta gidem dedin 3 aylıcak bir eve çıktın ahiri. Men öz kakamı tanıman kimi tanayım? Men senin suratından tanıdım. Vah akıllı değil, Bek Sultan. Azıl ol, inim. Men fronttan iyi veren suratlarımı doğa edinip, boyundan atıp görün bolsa ne edecek? Şondan soň 2 ýa-da 3 gün maşgalam bilen bagtyar ýaşadym. Kalhoz goýulgy elek ýaly goýun berdi. Onu öldürüp toý etdik. Öýümüz adamdan nolly. İçilip başlandy. Men emişdim. Ondan ayalymyň Beg Sultanyň saglygyna içip başladylar. Ene şol Beg Sultanyň saglygyna içilmedi, men merkim berdi. Men toğun yoksam, içip gören adamam değilim. Frontda hovacı da soğuk bolanla, arak berenlerini de içemoktum. Payımı yollaşlamın birine veriyedim. İçigar şolgun gelin, içipdirin. Beg Sultanın adı tutulanın, bar kanım beynime urdu. Hibebi, men onu beyçak gow görýädim. Men gözüme şondan özge ayallar ýöne bir sanny. Beg Sultan weli ýeriň öýüň ýaraşygy. Men ondan aýry düşen onym 3 aýda çydamaryny öýdýädim. Emma 4 ýyla çydadym. Aýalyny çakdan aşa oňat görseň bir ýandan gawanjaňlyk diýen belaňam tapıljak ekendigini indin neler düşünüp kaldym. Beg Sultan maňa bir hatynda mektepde mugallimçilik edýän diýip ýatdy. Mektebiň direktorun toýumyzda oturdy. Ene ýanky direktor gapdalynaky oturanyň gulagyna pışyrda. Maňa wakan ýylgyraýmazmy? Edil şo wagtam kapydan eli çeýnekli Beg Sultan girdi. Birden bir ayılgan spikir kelläme geldi de toyuma gelen direktor gözüme cellat bolup göründü. Sen yigit et gelgirşini etme. Ne böyle keypin kök? Gulmurat. Bir fronta gidemizde Mogollum ayal gizlen arasında bir ödün tohumluk kaldın mı? Gulmurat. Ama innem bizim üstümüzden olacak bolýamyň. Sen näme? İýildiňini urşa gitmedin. Korktun mu? Bilýämiň frontda sen ýaly zowwetdiňlerini edýädiler. Aýryşlar. Ine Ýoşak bolsuny Gulmurat. Şeydip atıp goýberýärdiler. Şu gedek dugully asylgy duran goşama ýapşan milýän. Ondan şo bela beter tutup uğradı. Kulağım şanlap zat eşitmedim. Gözüm zat görmedi. Şu iyice adamlar dargaşan soň ayalımı veren hopbatımı diýsene. Ayalım men bolşumy geň alyp ağlap oturdy. Näme ağlaýasyň? Näme patama geldiňmi? Men ölümmi dilýämiň? Vay sana näme boldy? Sen bolşuň nähil uton gaýat. İlmat gara saborluň. Sen ýaly urşawdyk gelenim görülüp dagry. Gelin mehmany agdyňdan gelenini diýip oturmak utonaň okmy? Yer bolly. Ogurluk eden utanmaz üstüne gelen utanır etjek bolýarmy? Utansaňyz siz utanmaly. Siz bolanna kim bolýar? Siz bolanna sen bolýasyň. Sen direktoryň bolýar. Sen dälräpsiň Gulmurat. Men telim ýyllap senin ip ýoluňa gözüm dikip oturanmyň mozduşymy? Şo wagt Beg Sultan beyçak owadandy. Men gözüme bolýan ol watan nöni bolup görünni.
Koşami elime alağıda on döşünle koydum. Beyik Sultan'ın adarını da değerli. At ölür. Yen elimden ölsem armanım yoktur. Ol tüpöňli elimi sıypaladı. Gelip beni kucakladı. Men ölmäge taýyn. Ýöne beýle tökmekli sözleri dinläp, men hiç çydap bilmem. Yeri şo wagt tüpöňiň kulagyny gysaýan bolsam, ne hili bolardy. O wagt meniň üçin yaragyň kulagyny gysmak suw çençede ýokdy. Oýnagymyz yarag bolla ahyryn. Inansaň dogan, o görgüle her gün ýene adar ýamandy berdim. Her günem ölür ýaly içýädim. Yüregime her hili zatlar gelýärdi. Şo direk turjygy baryp atyp goýberdim diýädim. Bir gece Beyik Sultana ağzımdan gelenini diýdim. Beýle olayır etmedim. Ýerden turup görsüm, ne Beyik Sultan ne de gyýdym bar. Yerleri boş goýuryp durdy. Şondan soň ýeke ýaşap başladım. Doğrusu eden işime ökünýädim. Emma erkeklik namysy olan gözlegine çykmaga ýol bermeýärdi. Ondan soň menem öýümde gulup gurdum da gaýrak gümüçine garnaşlaryň ýanyna gitdim. Olar biziň halymyza gynandylar. Men olaňam öwdüni alman. Bir aýaly öýlendim. Ýeke jaýam ýaşap bilmem aýrylışdym. Adylaňa emrenip bilmedim. Ehli bolşy görrüňi gepi däl ýaly boldy durdy. Soň ýene de bir aýal aldym. Soň hyma aýallarly duranja bir od eken. Ýalyn eken. Wede ýarar ýaly goşun bolsa maşina basyp turup ötäýdipdir. Ene dagan sen soňundan pire öýlenäý. Emma başdaşyň ýaly boljak däl eken. Şo karalykda Beyik Sultanymy küýsedim welin. Hey goýay. Käteler içime dogullyşyp yatyplar çawalany beredim gelýärdi. Kuyum pikirim Beyik Sultan'nadı. Geceler düşme girýärdi. Düşümde olmadı ama bana seyretmen yüzünü aşaktalar otururdu. Yüzü ak tamdı. Başında ama şu yun kara yağlığı vardı. Ödümem şoğunlar edil. Sunk bolup kalıptım. Kesbi kärim cay salmak bolan için Tomsun ıssısına kara koyup boluptum. Ertir otla minip Beyik Sultan'ın yanına gideyin deyip durkam. Birden qadiyatta on suratını göreydim. Oblast Sovetine deputatlığa saylanan eken. Beyik Sultan'ın oğudunluğunu odolama biliyordum onu. Emma ol şeylik oğudun rüytmeyedim. Gözüme hür perilerden hem oğudun görünni. Ýeron soň aýalyň ýerinden gitmedin mi? Gitmedim. Edil içim yanaydı. Onam üçin gitmedin? Onam üçin içiň ýandy? O wagtlar men bir guturan adamdım ahiri. Beyik Sultanım bir uly deputat adam. O men näsin? Meni başına yaptın mı diyen karara geldim. Ol eğer küytede onu almacak adam mami. Men kim, o kim? Qurbaranım halar. İt maskarası olup iyidime qaytmalı olurunu öydüptüm. Aygaraz ne etcek? Şeydip içimi tutup qali vermeli oldum. Dünyadan örküm edilen yali oldu. Ýeron soň näme boldy? Şeydip kelemin oğucunu yitirip ne derim bilmän ýörkem. Gyýdym dürli can geleydi. Kaka. Näme tanamadyňmy? Näme maňa beýle çiňerliýän? Hey,
Kaka diyen diline döneyim oğlum. Yeyem seni tanamın mı? Tanıdım oğlum, tanıdım. Yeyem öz kıydını tanımadan adam olur mu? Sen men eriz kıydım. Dürlü can mı akvetin? Hova kaka. Tanıdım. Men şol dürlü. Anne, dürlü can men seni ömrümde iki kere tanımacak boldum. Birinci kere kıydım. Men seni uruştan kaydıp gelemde tanımacak boldum. Men frontta kam. Kıydım şeyle ululun edip kelleme de gelmeyedi. Anne ikinci kere bolsa sen ululup adam olup yetişeninden son tanımacak boldum. Dürlücan, sen şeyle ovadan, şeyle dayı olup yetişentin öydüm, kelleme oyuma da gelen oktu. Seni görüp, men seni Bey Sultan'sın ettim. Bir vakit Bey Sultan'ım, edil sen yalı beyçak ovadan ne? Dayıvdı. Sen beni bağışlaydım. Gelenim kovulaydı, yoksam şu günler sizi görüyorsun gelip içimi it yırtıyordu. Yerine can malam, bu ödün sınlı, düşme değildir de ha? Yok kaka, ödüm. Yönü benim seni tanımacak oldum. Horlanıpsın. Qarrapsın kakacan. Koy, ağlama kıydım, ağlama. Yönü sen bidem horladın kakacan. Koy. Ağlama ahırı, ağlama kıydım. Ne bu ağlar yani, ne mi var? Yani bir sultanın içinden ne mi var? Kurgun kakacan, kurgun. Yönü sen onu yaktın kakacan. Sen onu beyle yakar yani. Sen onu neymi güne taptın? İnnem meni yakıyan kakacan. Dur Lücan, dur. O ne mi deydin? Men sen ne için yakıyan? Sen ecin oğuldat bolyan oldu. Kakın taşlap gitmedi diyeler. Ecemi yaktın. İnni men durmuş kurmakçı bolumdu, menim yakyadın. Men barını bilmeye geldim. Takınne ne aytmak bolar. Dilim kıyıtga. Hangodağın şol damdım oturdum. Kıyıdım belli cevap alıp bilmem kayıttı. Men onun yerinden ılgamakçı oldum. Ama şöyle tuttu da ayağım mağlaydı. Kulağım sanglap gözüm zat görmen. Şöyle tam da yıkıcıydım yatıp durun. Hay kardeş, il ne mediyse şon neydin. Adaşının iyidini tapmağı vardır deydim de, kayıttım eydime. İl günden üyşenip edil yarı giyceler, oğru yalı bokdoklap kapımı da vardım. Karanlık tamdan sesin çıkan oktu. Epişkeden ışıkladım. Zat görünmedi. Ondan edil vağvası var yalı yuvaşça kapıyı ettim. Açılmadı. Katıra gittim. Açılmadı. Son yuvaşlık bilen epişkeni kalktım. Hiç çıkmadı. Ne hil olup par gücüm bilen kakanımı özüm hem duyman kaldım. Kimsin? Tanıştı. Bey Sultanımın dedi. Men Sen bolongda kim bolyan? Kul Murat. Edin özümle turup
Kapını açar öttüm. Häzir özüne kapyň gulpy şakırdar ödüp pikir etdim. Emma hiç şeýle şakırdy kulağıma eýilmedi. O menden belli kullu geçipdi. O meni tanan üçin açanak. Yok, men muň anygyna yetmän gidip bilmen. Bek Sultan. Vay. Gulmurat ya Allah. Yalpaçırayanni. Derhou kapaçyldy. Men içeri girip bilmen. Bek Sultanyň öňünde gazyk ýuwdan ýaly sömelip durdum. Ol garan kabakyp duran üçin şo düýüşimde görnüş ýaly ýüzi appakdy. Biçak owadonny. Olam sesen çıkarman nur. Men Gulmurat. Görýän. Sesini iştemden tanıdım. Bu yerleri ne edip tapdın? Hanol alan ayallan. Men ýalňyşdym. Ýolumdan adaşdym. Innem ýerime gaýdyp geldim. Senki dogry Bek Sultan. Sen kapyny açmagy ýüzüm ýokdur. Ýöne näçek sensiz günümün geçmejegini bilip geldim. Ayaňa ýykylmaly bolsa, ayaňa ýyklaýyn. Ýalbarýan. Bek Sultan günäm geç. Bu men senden iň soňky haýşym, iň soňky. Sen maňa erehim et. Eger erehim etmeden, ýylyma it salyp öýüňden gowy goýber. Men şonu da senden müňde bir razy bolaryn. Men nogan şo edek Bek Sultanyň berjek jogabyna kän garaşdym. Emma wagty bilen men ondan jogap alyp bilmedim. Bek Sultan sırany ýakyp töre geçdi de şoddamda oturdy. Men bolsa ýüregim çatlap ağzymdan çykaýjak bolýardy. Oň ýa ýok ýa da bar diýmegi men geljekki akbalym çödýärdi. O bolsa şonu bilip ağıp duran ýaly şoddamyp ýüzüni aşaktalyp otyrdy. Ahyrynda görüledi. Gulmurat. Diýanyň ýartyndan gaýtmagan bir peýda diýipdirler. Aklyňa aýlanan bolsaň gowzat. Ýöne men sen günäňi geçip biljek gel. Sen bizi köpsi tömlük ettin. Sen bizi taşlap gittin. Paltaň daşa degen soňum gaýdyp geldiň. Gögün fiýnenden soň onu ýerine salaýmak kıyın bolýar. Sen maňa düşünürsiň öýtdim. Günämi ötersiň öýtdim. Odadymdy, menem damdım. Bek Sultan dolanyp ýüzüme de seretmedi. Biragy zadam diýmedi. Ahirem dünýäden örküm bilen ýaly bolup ýerimden durdum. Ýuwaşlyk bilen kapydan çykdym. Epesli ýol geçdim. Kaka! Kaka! Türlücan, bu senmi? Sen nereden çykdyň gyýdym? Men öýde çyktamda uklap ýatyrdım. Ejemiň sesine oýandym. O maňa yarım ýaş bolup sen gelkiden gaýtdy. Ýygynden ýet. Çay çörek bir ýesinmidi. Gyýdym şeýdip meni ýene de ýygyma dolady. Öýdüme, öz çağalamyň ýanyna gorku ýaýdana bardym. Herne ýüzüm almadylar. Ýene de kabul etdiler. Beýle baht kime ýetdirýäýnim? Men olaň öňüne jinaýet etdim. Olar bolsa maňa öz törlerinden yer berdiler. Dünýäň giňdigini
her vaktin biliyordum. Yöne olayın, şu giyin dünyamın için, dine, şu gelip düşen öyümün içinne cemlenen eken. Hava, ömrümde köp yurt geldim. Köp dille sözleştim. Dağ aşıp çöller döktüm. Deniz deryada yüzdüm. Gözüm sansız gözlere düştü. Emma gözüm Beyik Sultan bilen Dürlücanın gözlerine dardı. Men şu güller bular bilen yekice onun ayrılığına razı değildim. Yüzü alaç neme. O vaktler gök ırakta yer katıdı. Üstümüze yağ inipti. Yendik. Baktım daş yarıp ölmen kaldım. Sağaman maşgalama koğuştum. Baktım çuğdu mu? Hediledin ne maşgalan bilen evde cüce olup yaşadı yürde. Vah, onu götürmeye yoğun incik gerek değil mi? Su vermen tamman çıkardım. Havada on. Şu vakt. Öymede dolanıp baran minutlarım. Bağır şoğuna oldu. Beyik Sultan yüzümü almadı deyip begencimden kuş bolu uçayacak bollum. İnnem, orta geçip ayağımı uzun salıp derlep, maşgalamın arasında çay içmekçidim. Birden Beyik Sultan yüzün tamı verdi de ağlamaya başladı. Koy Beyik Sultan, koy. Koy ahırı Beyik Sultan, geçeni geçti. Bir yerde sen çıgıt yalacağım günahım yok. Men yalmıştım. Sen bilen deň bolma. Sen kabul etsen men inni ömürlük geldim. Bir ikimizi inni ölümden başka hiç tad ayırıp bilmez. Men sen süttünüm aktığını bilen ahırın. Koy yani, koy. Nece ödelensemem, nece yalvarsamam Beyik Sultan dinger yerde dinmedi. Kän ağladı. Erwat bolor eken kardeş. Onşo ağzına çıdar yallelli. Necek çıdadım. Son Dürlücanam ağlamağa durdu. Yoksamam tilim yillap, içinde saklap yürün derdini birden çıkaraymak ansat değildi. Bir ay yoktan soň köşeşdiler. Şonda men Beyik Sultany oňatça tiyinlemaga mümkinçilik tapdym. Görgüli, gam gostadan ýa bir gysym bolup galypdyr. Adamyň ikegini basyk bolsa, iýni boýam kiçeläýjek eken. Göwnüme bolmasa, saçlarynyň agam köpeläýipdir. Gara şo gijäni ilke ağlaşyp soňam gülüşüp geçirdik. Olar başta ağlaşanlarında doğrusu men ağlaman saklandım. Soň olar açılışıp gurrun vermäge başladylar. Hersi öz işinden durmuşundan joşup gurrun berýärdiler. Olar neden mağa joşup gurrun vermediler? Olaryň şu çaka çelli şeýle höwet bilen gurrun berer ýaly ýakyn hosarlary ýok dahyry. Dürlüjan bar hakydyp gurlýärdi. Bularyň şeýle sadalygyny, edil kizicik çaýan hyýaly açyk göwnüllügini gözüm ýetirenimden soň birden bahurdagym dolly da ýagdaýymy duýdurmazlyk üçin daş çykdym. Daşarda ağladım. Hawadagan hakit ağladım. Sen bunu geňörmi? Dünýäde ejide ganym bolmakdan beter namartlyk ýokdur. Men şowndan başlap dünýä täzeden iýnenlerini etdim. Geýenim ýaly, iýenim ýaly boldy. Onalar bolsaň gardaş,
Şo bela beter ketelim yekece gedegem tutmadı. Ağzıma ara kalmadım. Yatsama, tursamam, şunime şükür ettim. Ne böyle akçaktın komşu? Vah helmadan yani. İçeydim de. Hakit arağıştın mı? Vah arakla. Sağalık dostuma dostum da. İsteyip duronsam adacık içeydim de. Oňarmadym. Näsin aýdýan kardaş, näsin aýdýan? Ýüzüram hiç zat etmeli etdim goňşujan. İçigara almış ol ýöne bir arak däl eken. O diňe mennel bütün öýümi de herledi. Geldim, ýaňradym. Bir sultan gör bolýan. Näler gynan ýandygyny bilibem durly. Gaýtam beter ýaňradym. Ah, şol direktörcük mü? Bes zalim. Ini şu kızgın çeynekde pengden uyuyan. Oňa oyun näli. Çynny. Tas elindäki kızgın çeynegi de pemden inleripdi. Bu oň ömründe ilkinci gedek men kastyma gol götürşdi. Görýän öli. Sen senidem ýüregiňde çiğilik bar o. Sen şu direktörlü gurruňy besedinmi? Ay. Sen on tanaň okla deden ok. Sen ne hakyň bar oňa şyltak atmak? Sen frontdan kelläň zaýalap gelen bolsaň, ol frontdan ýüregini zaýalap geldi. Sen oňa şyltak atýan döwrüňde, ýüreginiň ýanynyň degen duşman okunyň derdinden, ağzından lokko kan gelýärdi. Sen dälirep içip ýörken, ol şol okundan can veripdi. Ol barıp yatan komünistdi. On sen diýen zatlaň kellesine de gelen okdy. Ol öljegini bilse de giýijesini günnüz edip işliýärdi. Menon ehli aydınlaryny düşünýärdim. Menon ehli aýdýan zatlaryny ananýardym. Näme sebäpdenirdi edil dilime asmaz inen ýaly şol dymdym oturdum. Wah, dogry maýsam enim. Men Bey Sultany beýçak umut görýärdim. Men ony aýdan günden gawanýardym. Arak, gawanjaňlyk gör nämeler etdirenok. Ýermen şo wagtlar başla diýip aýagyna ýykylsam bolmaýarmy? Şo wagt men oňa, men saňa ananýan, heyim men saňa göwnümde çiğilik bolarmy? Sen men iň mehriban adam diýip bagryma bassam bolmaýarmy? Gaýtam men ondan ehli veren adaplarym üçin ötünç sorasam bolmaýarmy? Aýagyna ýykylyp ýalbarsam, men üçin kiçilik däl ahyry. Bütün uruşuň dowamyny elinde baryn edip işlän üçin. Dürli jany atornuny eklep saklan üçin. Maňa bolan çäksiz söýgüsi, çäksiz ihlas üçin göwnümde çiğlik galsynmy? Barny men günäkär. Komşujan, men günäkär. Men içip gelip göwnüne degmedik bolsam, yüregim diýip ýykylmazdy. Komşum çepeli bilen maňlaýyn tutup kellesini aşağı ýykdy. Ak giren saçy çıraňysyna kümüş ýaly urdudy. Ýok komşu. Bir ýerde sizin hiç ýeňde münäkär däl. Barna uruş günäkär. Ýöne goňşy saňa içmek bolmaýan bolsa, içmelläl ekeninde. On ýança gap açyldy. Frats gapyny açyp durşuna gürledi. Biz ýene gelip bu kol ederiz. Ýöne ol ente ony şaýatan ýerinden gozlamaň. Hoş sağ olun. Durun, yollaşmaraz. Nähili oňat bolarmy? Nol gutularmy? Gutulur. Ýöne hiç saçan on gaharny getirmeň. Sağ olun. Sağ olun.
Bir de onun son Beyik Sultan'ı janı anna bardık. Bir de görüp Beyik Sultan'ı çala yılgardı. On çala yılgarmağına qoňşym küçücük çağı al begen güllü. Beyik Sultan, ben yaman korkundum. Şeyittim, batımrak yerinden tura var. Neden yaxşımın? Oňut. Yaxşı. Yaxşı ola. Hemmemizin keyfimiz çağdı. Qoňşymyň ýüzi açylyp, ýüregi aram tapdy. Ol birdenem tarsa ýerinden turtdy, beýlik tama çykdy. Derrew bir el kanyak çyşyr dolanyp geldi. Öňümde stakandyr ýer çerer zat goýdy. Oň bu bolşy göwnümden turmady. Be zanniyaman, ýenişe o. Beyik Sultan yatan yerinden çüýşe ağlaryp seretdi. Qoňşym ýanymda turtdy, stakandyra kanyak goýmaga başlady. Yok, goýma qoňşy goýma, men içemek. Menem içemek qoňşy. Seni bilemek bolin enim. Men bolin indi hiç haçan içmejegim hak. Men eneden bolup şeýle şatlanan, şeýle gorkun geregim bolmandy. Sen içenim. Yok, qoňşy içemek. Golmuradagy çağı ýaly ýeňillik bilen ýerinden turdy da, dully asylgy duran daşy mahmal gaply dutaryny eline aldy. Gabyndan çykardy da, guluk wonç bilen oň kapagyny, perdelerini sypalady. Onsoň maňa tarap garady da, ýylgyryp sag goluny çermedi. diye hiç aytsa da olmadı. Onu bir söýülen bir yerden başka yere çıkartıp olmadık. Yoksam halı soğukun edip Beyik Sultan'ı can hali yüreğini düşür. Bu vakitte ona rahatlık gerek. Değil mi rahatlık? On dutadan şırna wadalışı, elinin yoğurukluğu derrew meni özüne mail etti. Ol yekece minudun içinde dünyanı unuttu.
ilkinci ýeňin çalyp bolanny maňlaýynda borçok der görünni. Hawa gardaş. Neçe ýyllardyr ele dutar alynýan näller. Hemme zada höwet gerek. Höwetin bolmasa hiç zada eliň barmaz ekeni. Häzir bol bir hili. Salatym gelýär. Dutar emennäl kakym paýrök dedi. On dutardan alýan şirin owadyny hiç kim alyp bilmezdi. Men bu dutary barıp uruşdun emen sarısa ýatadypdym. Edil gopy ýaly bolmalylar. Ýöne näme salyp ýörmeseň ýadyňdan çykşaý ýa-da. Dutaryň öňküligi galmýa. Hep etelýär. Perdeler gowuşýar. Madal derledi. Oňa has golay süýşenmi özümem duýmandyk. Bu saat maňa şeýle bir täsir etdi. Goňşym gözüme üýtge şu adam bolup gördi. Oň elleri, bütün hereketi zadylýar. Bir seresem, Beg Sultan ejede bärsin bakypdyr. Oň balkyllap duran gözlerini ýagty düşüp ýalyrýardy. Gulmurad ağa aýtmyşlaýyn, dogurdunum. Beg Sultan görmege ýaly. Oň saçlary agaryp, ýaş 60-dan geçenem bolsa, ýenidem gözüniň togy aýrylman. Ol gözüni gyrpman, gary der bolup, saat sal oturan adamsyna seretýärdi. Men şu ýerde oň bu garaýşyndan bir topar maňa okudum. Gönlüme bolmasa, ol şeýle diýärdi. Gulmurad, senem şeýitde açyl. Men teň sadyň gurbany ahyry. Dünýäde maňa senden öňüt. Senden ýakyn adam ýok. Saňa duşum ilkinji günümden başlap, ömrümi, namasymy saňa bagşladym. Sensiz geçen ömrüm, ömür dälmi? Sensiz şatlyk däl. Sen tehel ýüzüňi çatsaň, men dünýäm darylýar. Senem mensiz günüm geçmejegini aklym çatýardy. Her hili kıyınçılıklar ara düşsedi. Sen yine men ýanyma dolunup geljekdiňmi? Men bilýärdim. Uruş velat oturul beri. Sen şeýle açylyp, şeýle şatlanan gedegiň görmänim. Ýadyňa düşýän. Sen men golojumda oturup, saat çalyp bererdin. Kakymym ejim pahyr alyp gaçanna, ejimiň sagyna aşyk bolup barypdyr diýip belçilýärdim. Sen her hili gürlüňler tapyp, men şatlanyrardım. Meni güldürürdüm. Biz gaýgy näme, hasret näme bilmezdik. Biziň ähli ýükemi diňe näzdi. İkimizem tutýar sagatdyk, güýçlidik. Men sen şol öňkü Beg Sultanymdyr. Başga söýgümi, dynnym ýaljygym kir ýokduran däldir. Çal edidim. Çal. Başım tabyna gurban bolsun. Çal. Goňşym Beg Sultanyň gözüni gyrpman, özüni seredip ýatanlygyndan behabar barhaq gazyady. Oň ýagrnysy derden ýaňa ölmüşjekdi. Gönme bolmasa oň bütün gaýgy hasraty, ähli derdi şu der bilen daşyna çoğup çykyp barýan ýaly. Birden
Goňşym çalmasyny goýdy-da. Beg Sultana seretdi. Beg Sultan sazyň owazyna meýmiräp uqa gidipdir. Ol düýşünde nämedir bir zaty ýylgyrýady. Goňşym oň üstüne gelip oň demalsyny diňledi. Uklapdyr. Goňşym ýeňiljek bir zat bilen Beg Sultanyň üstüne ýapdy. Men turup epşeň bir taýyn açdym. Daňma dal agarypdyr. Günüň dogjak bir köz ýaly gyzaryp durdy. Tamyň içine daň ýagtysy bilen salkyn şemal urdy. Durmuşda özü görüşüň şeýle çalp bolup geçýändigini geň galdym. Men häl öýümizden eşi stolunyň başyndan turup gaýdamda ýüregim ýarlan bolup gaýdypdym. Häzir bolsa goňşym bilen gülüp şatlykda hoşlaşdym. Öýe gelip uzak wagtlap oturup pikir etdim. Golumra dagy ýaly durmuşyň ajysynam, süýjüsinem başdan geçiren, otda yanmayan, suwda sünmeýän gahrmanlaryňam aragyň derdinden şeýle günlere düşendigine geň galyp aňyrsyna çykyp bilmedim. Siz Arap Gurbanowyň Adaşmak diýen radio oýuny dinlediňiz. Gatnaşdylar Gülnabat Aşyrowa, artistler Gurban Nazar Takaýew, Gurban Amangelliýew, Zuma Ýazmyradow, Azat Aşyrowa. Radio oýunyň rejissöri Gurban Amangelliýew, teleoperatory Amangul Dokmedowa, redaktory Ýagmur Welliýew. Edebi preşigmedi geçip durýar.